Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Azatlyk Radiosynyň dünýäniň dürli ýerinde ýaşaýan, işleýän we okaýan türkmen diasporasy baradaky bu dünýä türkmenleri atly hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleyijiler, mehriman doganlar. Siz Azatlyk Radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Türkiýe student wizasy problemamy. Azatlyk Radiosy bu temada dinleyijilerden gelip gowuşýan köp sanly maglumatlar isleglerini nazarda tutup, dünýä türkmenleri gepleşiginiň ynha şuňky sanyna Türkiýe student wizasy almak meselesini garaýar. Gepleşigimiziň mehmanlary Istanbulda daşary ýurtlara hukuk geňeşdarlygy hyzmatyny berýän hukukçy Murat Erşahin bilen daşary ýurtda okaýan türkmen studentleriň wekili Bahar Dağlar. Söhbetdeşler Murat Erşahin we Bahar, gepleşigimize hoş geldiňiz. Teşekkür ederim, hoş bulduk Devlet Bey. Salam, hoş gördük. Hormatly radio dinleyijiler, gelin ilki bilen Azatlyk Radiosynyň azathabar.org we Facebook sosial ulgamdaky Azatlyk Radiosu adly sahypalaryna çap edilen forumlara dinleyijileriň galdyran käbir tesirler bilen tanış bolalım. Kimden Aýgul Nireden daşawuz diýen dinleyici İstanbulda 6 ýyl wizasyz gaçak bolup işledim. Soň günä geçişlik boldy we men uniwersitetde okuwak girdim. Student dokumentlerimi alyp Türkmenistana gaýtdym. Türkmenistan ýyzyma uniwersitetde okuwa dolanmama ruhsat bermedi. 3 ýyl deport goýdy. Inni Allah'ın çağırıp oturun çaresiz ýagdaýda. Nämetçemen bilemok, $3000 bersen goýberel diýerler. Menne onça pul ýok akytin. Dip tesir alypdyr. Kimden Serdar Nireden İstanbul diýen ýene bir dinleýiji bolsa, gelinim uniwersitetde gazandy, uniwersitetde kabul edildi. Soň wizasyz işlän möhlediniň jerimesini töläp, student wizasy bilen gaýdyp gelmek üçin Türkmenistana gitdi. Ol studentden bolsa deport goýup ýzyna iýermediler. Bize kömek edin. Çykalgy ýoluny görkezin Azatlyk Radiosy diýip tesir galypdyr. Hormatly radio dinleyijiler, şeýlede söhbetdeşler ina Facebook sosial ulgamdaky Azatlyk Radiosy adly sahypada bu temada açylan Türkiýe student wizasy problemamy adly forma galyrylan käbir tesirler bilen bir tanış bolalım. Ina Aýa Durduýewa diýen bir dinleýiji dokumentlerde problema bolmasa hiç hili problema bolanok diýip öz garaşyny beýan edipdir. Nur Türkmen, men gyýdym bir günne ally, wizany kim problema diýen bolsa ýalanlayıp öz pikirini beýan edipdir. Azat Muradow problema däl, dogan hemme zadyň düzü bolsa Türkmenistan ýaşamak üçin gowy arasda ýurt diýip öz pikirini beýan edipdir. Hawa Bahar, inha senem daşary ýurtlarda okaýan Türkmenistanyň studentleriň bir wekili. Elbetde daşary ýurtda bolan soň özüň ýaly studentler bilen ýygyderli aragatnaşyk saklayan, olar bilen söhbetdeşik bolýanlar. Şu problema bilen baglanşykly sende nähili maglumat bar? Hawa käbir watandaşlarym ýazypdyr, ildeşlerimiz ay problema bolanok zat. Birinciden welaýete göre ýitgeýär. Hökümetiň pikiri, migrasiýaň pikiri. Men mysal üçin dogan oglanyň Türkiýede 6,5 ýyl gaçkak işledi. Soň gelejem gitýärni. Gelejemiň kagydlary hemmesi gowdy. Bir ýyldan soň Türkmenistana gaýdyp geldiler. Dokumentlerini, kagydlaryny, resmi namalaryny oňaryp Türkiýe gitdiler. Gelejem geçirdiler aeroportdan, dogan oglany geçirmediler. Näme üçin sen Türkiýede gaçkak galypsyň, deport alypsyň? Olam diýe 1 ýyl boldy diýe, ma 8 aýlyk goýdyňyz deporty, olam ýok diýe. Geliniň gitsinýär we ananam zok diýe. Ýene sen otayda gaçkak alyp işlejek goýýar diýip. Ana şolar ýaly ýagdaýym köp ýyda gelýär. Hormatly radio dinleyijiler, mehriman doganlar, siz Azatlyk Radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Türkiýe student wizasy problemamy. Inni söz nowaty söhbetdeşlerimizden İstanbulda hukuk geňeşdarlygy hyzmatyny berýän firmanyň ýolbaşçysy, hukuk geňeşçisi Murat Erşahin'e geldi. Azatlyk Radiosyna gelip gowuşýan maglumatlarda Türkiýeň Aşgabatdaky ilçihanasyna student wizasyny almak babatda kynçylyklaryň ýüze çykýanyny aýdylýar. Dogrudanam Murat Erşahin, Türkiýe student wizasy problemamy? Evet Devlet Bey. Birincisi yabancı dil kursu görerek Türkiye'de vize almak isteyen öğrenciler. İkincisi de üniversite eğitimini Türkiye'de görmek için vize başvurusunda bulunan öğrenciler. Türk konsulluğunun daşary ýurt dil sapagyna gatnaşmak isleýänler üçin ýaş çäklendirmesi ýok. Ýöne üniversitetde okumak isleýän 28 ýaş
ýaşdan ýokardakylar student wizasynyň berilmeýänligi, ýaş çäklendirmesi wagtda habarlar bize hem gelip goguşýar. Üniversitelere kayıt yaptıran öğrencilerden 28 yaşının üstündekilere Türk konsolosluğunun bize vermediği haberleri bize de geliyor. Hormatly radio dinleyijiler, mehriman doganlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Türkiýe student wizasy problemamy. Murat Erşahin bilen söhbetleşýümize dowam edýäs. Murat Erşahin, Türkiýe student wizasy problemasy diňe ýaş çäklendirmesimi ýa başga da kynçylyklara duçar bolunýarmy? Şimdi zaten buradaki ikinci problemde Türkmenistan hükümetinin burada Türkiye'de kalıp da parazitasyon ödeyip çıkan Türkmenlere 18 ay çıkış yasağı koyduğunu biliyoruz. Türkiýede köp ýyllar wizasy gaçga işläp soň studentlik wizasyndan peýdalanmak üçin ýurda dolanan mahaly Türkmenistanyň şol migrantlara 18 ay deport goýýanyny öz iş tejribemizden bilýäris. Wizasy köp ýyllar işleyenler Türkiye'de ýokary okuw jaýyna girip eline hatarıp Türkmenistana barıp Aşgabatdaky Türk konsulluğundan student wizasyny alaýanda Türkmen migrasiýa ullugy goýulan deporty aýyrmaýar. Bizim kömek eden Türkmen raýatlarymyzdan daşary ýurt dilini öwrenmäge ýa-da ýokary okuw okumaga Türkiýe birinji gezek gaýtjak bolanlary päsgelçiliksiz goýberdiler. Şimdi Türkiye tarafı vize vermiş olsa dahi Türkmenistan imigrasiyası tarafından çıkış yasağını kaldırmıyorlar. Murat Erşahin, onno mundan meýlek Türkiýede ýokary bilim almak isleýänler bilen Türkiýedäki vizesiz migrantlar student boljak bolsa näme etmeli? Şunuň bilen jemlesek köpetdeşýümizi. Ekim ayının 15-20'sine kadar hala önümüzde bir aylık süreç var. Ek kontenjanlardan hala öğrencileri kayıt yaptırabiliyoruz. Ogul başda Türkiýe bilen Türkmenistan student wizasy wagtda has köp universitetden berilen çakylyk hatyna ähmiýet berýär. Universiteti taýýarlyk işler Türkiýede may aýynda başlanýar. Ankara we İzmir ýaly uly şäherlerdäki universitetlerde daşary ýurtlar üçin universitete giriş egzamenleri geçirilýär. Häzir Türkiýede universitetlerde boş galan orunlara studentler kabul edip başladylar. Ýöne Türkiýanyň ýörgünli universitetlerinde ýokary bilim almak isleýän türkmenistanlylaryň may aýyna çenli garaşyp şonuna gelip universitetiň giriş egzamenlerine gatnaşmagyny we hödürlenýän has gowurlardan peýdalanmagyny maslahat berýär. Türkiýanyň kiçik şäherlerindäki universitetler bolsa diňe orta bilim şahadatnamasyny bahalara görä student kabul edýärler. Ýöne Türkiýanyň universitetlerinde boş galan orunlardan peýdalanyp ýokary bilim almak isleýän türkmenler oktyabr aýynyň aýagyna çenli gelip bu mümkinçilikden peýdalanyp bilerler. Edil şonuň ýalyda Türkiýede wizasy gaçkak ýagdaýda işläp ýörenler kanuny ýagdaýa geçmek üçin haýsam bolsa bir universitetiň boş galan orunlaryndan birine girip Türkmenistana student wizasy bilen baryp gaýtmaga synanyşjak. Türkmenistana barandan soň eýdip bir ýolunu tapyp problemany çözüp ýygyma gaýdaryn diýen bolsa, onu bu pursatdan peýdalansyn. Amaç sadece öğrenci vizesi alıp giriş çıkış yapmaksa ek kontenjanlardan hala faydalanıp bir üniversiteye kayıt yaptırıp ondan sonra şanslarını denemek için Türkmenistan'a gidip gelebilirler. Bakar, ine bugünkü temamyzy jemlesek, söhbetleşýümiz seň bilen jemlesek. Murat beýiň aýdyşýaly, ýaş çäklendirilmesi şu wagt ýyza çykan problemalardan öňde gelýän bolturýar. Meň pikirimçe, 28 ýaşdan soň ay bula okumaga gidenek, bula işlemäge diýenýär edip, şu tarapdan meň pikirimçe viza bermejek bolup, şeýdip tutup durmaka diýen ýöne. Ikinji bir tarapdan adam hukuklaryny gödäňine alamyzda hökümet bu işe burnu sokmaly däl. Isleýän bolsa 28 ýaşdan soň okasyn, isleýän bolsa 50 ýaşdan soň okasyn. Şol üçin meň pikirimçe hökümet olar ýaly çäklendirme goýmasy adam hukuklaryny gysýar hakykatdan. Bakar, adamyň ukanyň öňüne keserýän şeýle problemalary studentler nähil çözmeli? Jemläp goýbersen gepleşiňmiz. Çykyp bilmeýän bolsalar, migrasiýa ýazsyn, prokuratura ýazsyn, prezidentiň adyna ýazsyn. Ýöne hemmesini sal üçin poçta bilen ugradýan bolsa poçtadan kwitansiýasyny alsyn eline. Şonu görkezip biler ýaly suwtnamasy bolsyn eline. Göreşmeli şoň üçin besetmeliler, ýazyp durmaly, gapysyndan aýrylmaly, bizar etmeli şolary. Görkezmeli, biz mallar goýunlar, bize ýen bilimli daşary ýurtda bilim alyp gözümiz açylýan bize. Bizini gözümiz açyly, aga garany gara görýäs. Ulanjak bolmasynlar bize. Adatlyga ýatsyn, adatlyga ýazjak diýsin. Bakar, gepleşigimize gatnaşyp öz pikirlerini, garaşlaryny beýan edeniň üçin köp sag bol. Menim size sag bolsun, jan. Dünýä türkmenleri. Dünýä türkmenleri.